Aşgabatyň orta mekdeplerinde okuw ýylynyň tamamlanmagyna sanlyca gün galanda okuwçy gyzlar ýaşyl reňktäki matany satyn almaga mejbur edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary habar berýär. Aşgabatyň tas ähli mekdeplerinde diýenýaly okuwçy gyzlara ýaşyl reňktäki matany paýladylar. Onuň uzynlygy 2 metre barabar bu matadan okuwçy gyzlara mektep köýnegini tikmeli. Olar bu köýnegi täze okuw ýyly başlanda sentyabr aýynda giýmeli diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 21-nji maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä okuwçylardan ýa-da olaryň enatalaryndan bu matany mektepden satyn almak isleýändikleri ýa-da islemeýändikleri barada soralmaýar. Mektep ýolbaşçylary mektepde okumak isleýän ähli gyzlar satyn almaly diýip, ähli enatalary bu matany satyn almaga mejbur edýärler. Sınıf ýolbaşçysy gyzlara matany paýlap beripdir. Okuwçylaryň käbiri matany almadymyzdan öň enatamyzdan soramaly bolar diýipdirler. Molimler biz bilemzok. Avtolog, telewizor, halajilnik, telefon satyn almaga enatalarda pul bar. Matany satyn almaga da pul tapylar diýipdirler diýip, habarçy okuwçy gyzlaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Şeýle-de habarçy mektep ýolbaşçylarynyň matany 75 manada satýandygyny ýöne onuň paýtagtyň Lomay haritler satylýan bazarynaky bahasynyň 50 manada barabardygyny aýdyp şeýle diýýär. Onu dikdirmek üçin de adyndan 30 manat tölemeli. Şeýlelikde bir köýnegiň bahasy 105 manada deň bolýar. Matanyň hili de gowy däl. Enatalaryň ençemesi özleriniň bu matalary satyn almaga mejbur edilmegi arkaly häkimetdäki käbir resmiýleriň öz jüýsüni galňytmaga synanşýandygyny aýdýarlar. Sebäbi enatalaryň saýlap seçip almak mümkinçiligi çäklendirilýär diýip habarçy sözüni jemledi. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuwçy gyzlardan ýaşyl köýnek giýip ak fartuk dakmak, tahyýa giýmek we saçyny maňlaýyň deň ortasyndan açyp körmek talap edilýär. Türkmenistanda okuw formasy üçin ýaşyl matany mektep ýolbaşçylary tarapyndan kesgitlenen dukandan satyn alyp, köýnegi ýörite tikin çehlerini dikdirmek barada okuwçy gyzlardan edilýän talaplar hakynda Azatlyk radiosy mundan öňki ýyllarda hem habar beripdi. Geçen ýylyň iýul aýynda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Daşowdaky habarçylary hem de çeşmeleri mektep ýolbaşçylarynyň okuwçy gyzlaryň öýlerine ýörite jaň edip, enatalary okuw formasyny özleriniň dälde her mektebe bellenen ýörite tikinçilik çehlerinde tikdirilmeginiň hökmandygyny duýdurandygyny aýtdylar. Şeýle-de 2018-nji ýylyň awgustunda Liwap welaýatynyň Atamrat, Çärjüw, Halaç etraplarynda okuwa ýaň başlaýan gyz çagalaryň formalarynyň mektepleriň öz tikinçilerine tikdirmeligi barada enatalara tawşyryk berilendigi ma'lum boldy. Şeýle-de ýurtda mektep okuwçylaryndan we ýokary kujaýlarynyň studentlerinden dürli sport egin eşiklerini, aýakgaplary we velosipedleri aň bilim idaralarynyň ýolbaşçylary tarapyndan kesgitlenen dukanlardan satyn almak talap edilýändigi barada Azatlyk radiosy bir näçe gezek habar berdi. Bu talaplary berjäy etmedik okuwçy we talyp gyzlaryň öz deňduşlarynyň arasynda kemsidilmegi hem de ýokary kujaýyndan çykarylmagy ýa-da olaryň enatalarynyň işleýän ýerine hat iýerilmegi ýaly faktlaryň bardygy barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri gurrun beripdiler.